Sen meni gowy tanıyan. Senden gorkanım üçün değil. Senden bir kömek sorap, pul sorap duranım üçün değil. Inni bu akma nadanın kellerine geliyen nadını gör. Sizin vaktiniz quturup gelýär. Bilen bolsaňyz kum sagat bolýar. Kum sagaty beýle aýlandyryp goýsaň kum dökülýär gider. Sonra sizin kumlaryňyz 5-6 tanaňyz galdy. Doğrusunu aýtsa sizin vaktiniz hem geldi quturdy. Bu götberen haramdada. Sonra sizlere bir ýakty jahandar bolup galýar. Saňa juda kym bolýar hasatan. Çünkü Bu akma nadana mesaj verdiler. Ey sen düşün. Türkmen bolmasa hem Türkmenleriň çöreğini idik, Türkmenleriň duzyny idik. Gel. Eden bokunu inni ağzına sallagynny. Goý inni şonu ýutduraýlyň. Endi men näme günäm bar? Diýseň? Men birar boldum. Sen köp hizmet ettin bizlere. Sen köp hizmet ettin Türkmenlere. Elbette skopgaň içinde. Boldy sen emin erkin demin al pensiýana çık, atyň çık. Kuat et. Boldun mu? Stop. Türküdenden sonra da bizlere hem adamlar gowy söz bilen ýatlasyn, bizlere hem hormat etsin.